Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmeleşýär. Şugun Türkmenistan prezidenti Gurbanogly Berdimuhammedow hem Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşiň başynda dostlukly döwletiň başlygyny milli liderimiň kakasy Merkuly Berdimuhammedowyň aradan çykma derarly ýene-de bir gedek gynanç sözlerini beýan etdi. Russiýa Federasiýasynyň prezidenti ömrüni Türkmenistanyň halkyna gulluk etmäge başlayan Merkuly Berdimuhammedowyň ýaş nesil üçin görelli mektep bolup durýanyny belläp, Türkmenistanyň prezidentine hem oň maşgalatyna şu agyr wagtda güýç gaýrat ardy etdi. Milli liderimiz öz nowatyna agyr gitdi. Kıblası Merkuly Berdimuhammedowyň aradan çykma derarly bildiren gynanç üçin Russiýaly kärdeşine minnetdarlyk bildirip, Russiýanyň başlygynyň şeýle agrunlarda hakyky dost hökmüni hatyratyp hem gynançy paýlaşýanyny ýokary baha berýäniňi aýtdy. Şeýle-hem Russiýa Federasiýasynyň başlygyny Türkmen kärdeşini milli geňeşiň halk maslahatynyň başlygyna saýlanmagy bilen tüýsürekden gutlap, bu wakanyň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanogly Berdimuhammedowyň parasaty ýol başlygyna amala aşyrylýan syýasaty halkyň gollaýanynyň ýene-de bir suwutnamasy bolup durýanyny bellädi. Dostlukly ýurdun prezidenti döwlet başlygyny Türkmenistanyň betaraplyk derejesini nazar almak bilen gurulýan iki taraplaýyn hem köp taraplaýyn görnüşdäki Türkmen Russiýa hyzmatdaşlygynyň işiň ileridilýäni üçin hoşarlyk sözlerini beýan etdi. Şununla bağlılıkda Russiya tarafının ýokary wezipeli Türkmen wekiliýetiniň 29-30 aprelda Kazan şäherine geçiriljek Ewraziýanyň hökümetara geňeşiniň mejlisine gatnaşmagyna ýokary baha berýänligi belenildi. Hormatly prezident Gurbanogly Berdimuhammedow şahylyk üçin minnetdarlyk bildirip, forumyň işine gatnaşmak üçin Türkmenistanyň vice-premieriniň derejesinde ýokary wezipeli wekiliýetiň iýerleşikdigini aýtdy. Şununla bağlılıkda öňde boljak duşugyny iki taraplaýyn hem köp taraplaýyn görnüşde özara bähbetde hyzmatlaşyk üçin täze mümkinçilikleri aşjakdygyna berk beýan edildi. Russiýa Federasiýasynyň başlygyny koronavirus ýokunjyna garşy görüşmekde hyzmatlaşyk hem özara gollaw bermek oňyn häsiýetini kanagatlanma bilen belläp, hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow Türkmenistanyň daşary döwletleriň içinden ilkinjilen biri bolup, Russiýada önürlen wirusa garşy sanjymyň hasaby alnyny üçin hoşarlyk bildirdi. Şeýle-de Türkmenistanyň Astrahana iýeren ansanperwer ýok üçin hoşarlyk sözleri beýan edildi. Hormatly prezident Gurbanogly Berdimuhammedow koronavirus ýokunjyna garşy görüşmek boýunça hyzmatdaşyk üçin minnetdarlyk bildirip, hem prezident Vladimir Putiniň Türkmenistan tarapyndan Russiýada önürlen sanjymlary satyn almakda beren şahsy gollawyny belläp, diňe bilelikdäki tagalarlar arkaly pandemiýany ýeňip boljakdygyny aýtdy. Telefon arkaly söhbetleşiň barşynda söhbetleşler öňümüzdäki tömüsde geçiriljek ikinji hadar ykdysady forumunyň hem güýde geçirilmegi meýilleşdirilen hadar ýaky döwletleriň başlyklarynyň samitiniň iki ýurdun arasyndaky hem tutuş sebäpdäki dostlukly gatnaşyklary berkitmek hem giňeltmek üçin umut esas bolup hyzmat etjekde bardaky pikir maqulydylar. Prezidentler Gurbanogly Berdimuhammedow hem Vladimir Putin meýilleşdirilen şäherleň ýokary derejede geçiriljekdigine anam bildirdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow döwletara hyzmatdaşlygynyň meselelerini geçmek bilen Türkmenistanyň hem Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky däbi urlany dostlukly gatnaşyklaryň ähli ular boýunça üstünlikli ösürilýändigini ynatdy. Şol gatnaşyklar strategik hyzmatdaşlyk, öňden gelýän dostluk, ananyşmak hem özara düşünişmek ýürüglerini esaslandyr. Russiýa bilen netijeli gatnaşyklary putulandyrmak hem giňeltmegiň Türkmenistanyň daşary syýasatynyň esasy urlarynyň biri belläni. Şunda söwda ykdysady, energetika, medeni ansanperwer hem beýleki urlarda döwletara gatnaşyklarynyň ösüşine aýratyn ünsürli. Hormatly prezident Gurbanogly Berdimuhammedow netijeli gatnaşyklary hasam berkitmek işinde Russiýa tarapynyň işiň urny kanagatlanma bilen belläp, Türkmenistanyň taryhy taýdan kemale gelen dostluk hem hyzmatdaşlygyň umut däpleri ýoly goýulan Russiýa Federasiýasy bilen özara bähbetde gatnaşyklary giňeltmäge gyzyklanma bildirýändigini tasdiklady. Söhbetleşiň ahyrynda Türkmenistanyň başlygyny prezident Vladimir Putin'a duýgdaşlyk sözleri üçin ýene-de bir gedek minnetdarlyk bildirip, oňa berkjan saglyk, awadançylyk hem uly üstünlikleri Russiýanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk we rowaşlyk ardy etdi.
Şugun hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrler Komitetining başlygynyň käbir ornwatyrlarynyň Aşgabat şäheriniň hemme welaýatyň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş masagyny geçirdi. Masagyň dowamyna ýurdumyzyň baş şäherine hemme sebitleri durmuş ykdysaty öňe boýunça maksatnamadan gelip çykýan wezipeleň ýerine ýetirilşi. Möhümlüğünü owu hojalyk işleriniň barşy hemme öňde boljak şanly senelere öwrülýän taýýarlyk bilen baglanyşykly meselelere garaly. Hormatly prezidentimiz sanly gomarkal geçirilýän iş masagyny açyp, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň paýtagtymda gözükçüge diýen ornwatary Durduliýewi hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjewi güni aragatnaşyga çagyrdy. Aşgabat şäheriniň häkimi häzirki döwürde paýtagtymda alınıp barýan işleriň ýagdaýy, şäheriň çäklerine gurulşy alınıp barýan, şol sanyna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy we mukaddes garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllygy münasibetli açylyp ulanmagy tapşyrylmagy meýilleşdirilýän desgalardaky işleriň depkinlerini ýokarlandyrmak, şonuň ýalyna ýurdumyzyň baş şäherine awadançylyk, arasaçylyk işlerini üpsün etmek boýunça degişli guruluklaryň taýdaşly işini ýola goýmak babatda durumça geçirilýän şäherler barada hatabat berdi. Şeýleke muhatabatyň başyna şanly senelere taýýarlyk görüşi barada edildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň baş şäherine alınıp barýan işleriň ähli görkezleri babatda nutguluk bolmalydygyna üns çekmek bilen paýtagtymyzda durumça geçirilýän toplumlaryň şäherleriň şäher ilatynyň awadançylyk derejesiniň we paýtagtymyzyň ekologik ýagdaýynyň ýokarlandyrylmagyna gönükdirilmeligini bellädi. Milli lidermede Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hemde mukaddes garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllygy münasibetli meýilleşdirilen şäherlerde hemme taraplaryň taýýarlyk görmegiň möhümdigine üns çekip, bu babatdaky işleri aýratyn gözegçilikde saklamagy taşyrdy. Soňra vice-premier Durduliýew şu ýyl bellenijek şanly seneleriň hormatyna tutuş ýurdumyzda ýaýlanlandyrylan gurulşyk işleriniň depkinleri barada hatabat berdi. Gadusanna Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy we beýik garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllygy münasibetli açylyp ulanmagy tapşyrjak desgalarda alınıp barýan işler barada giňişleýin habar berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, şu ýyl ulanmagy tapşyrjak desgalaryň ähmiýetini belledi. Çünki şol desgalar Türkmenistan paragaçylygyň we ananşmagyň watany şygar bilen geçýän ýylda şanly seneleň Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygynyň we mukaddes garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllygynyň dawarlaryna aýratyn uly orna ýelýär. Şoňa görä şol desgalaryň ýokary hil derejesine hemde bellenilýän möhletine bildirilýän talaplara laýyklykda ulanmagy tapşyrylmagyny üpçün etmek möhüm wezipe bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we şonuň bilen baglykda vice-premiere birnäçe tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz Aşgabat şäherini mundan meýläkde ösdürmegiň taslamalary, şol sanyna paýtagtymyzda Daşkent teýilgäkini gurmak boýunça meýilleşdirilen işleriň barşy bilen gyzyklandy. Vice-premier beýik teýilgäki gurmak boýunça taslamalar düzmek işleriniň alınıp barlandygy, şonuň bilen baglykda bäsleşigiň birnäçe tapgyrlarynyň geçirilenligi, ýakyn günlerde bolsa onuň jemjemlenip, bäsleşigiň geňçisiniň yglan ediljekdigi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, paýtagtymda amal aşyrylýan toplumlaryň şäher urulşyk maksatnamasynyň ýöňde goýulan ähli wezipeleri çözmäge, täsir we oýlançykly çemeleşmäni, ýöňde barjy tehnologiýalary we işleri iň gowy dünýä tejribesini çekmegi ugur edilýänini aýtdy. Milli liderimiz täze desgalaryň gurulşygynyň ähmiýetini nazarda tutup, onuň gurulşygyna ýokary hil derejesine we iki halkyň milli öz bolşulygyna aýratyn üns bermegiň zerurdygyna üns çekdi. Döwlet başlarymyz bu taslama amala aşyrylanyna goňşy we doganlyk ýurdun halkynyň milli aýratynlygyny nazara almagyň möhümdigini belledi. Hormatly prezidentimiz onuň bedek işlerine milli çeperçilik täpleriniň häzirki döwrüň binagarlyk aýratynlyklary bilen sazyşykly utgoşdurmagynyň ýurdumyzda ýaýlanlandyrylan gurulşyk maksatnamalarynyň talabydygyny, olaryň häsiýeti hemde möhüm aýratynlyklarynyň paýtagtymyzyň täze binalaryna ajaýyp gelşik berip, ýatda galyş täsirleri dürüdýänligini aýratyn belledi we şonuň bilen baglykda vice-premier hemde Aşgabat şäheriniň häkimine birnäçe degişli taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz şeýle desgalar gurulanyna her bir zady olaryň maksadyny we oýlançykly ulanmagyny gözüňde tutmagyň möhümdigini aýtdy. Hemde şol taslamanyň buýrçysynyň Aşgabat şäher häkimliginiň bolmalydygyna üns çekdi. Döwlet başlarymyz beýik taslamanyň durumşa geçirilmeginiň türkmen we özbek halklarynyň dost doganlyk gatnaşyklaryny hata berkitmekde we mundan meýläkde pugturandyrmakda möhüm ähmiýetli işleriň biri boljakdygyny hemde dürli ugurlarda ýaýlandyrylan hyzmatdaşyň depkinli ösdürmegine uly ýardam berjekdigini aýratyn bellädi. Şeýlekem Daşkent teýilgäkiniň Aşgabatda peýda bolmagy, döwletimiziň üstünlikli durumşa geçirilýän oňun beýtaraplyk, paragaçylyk tüýjülük hemde hoşniýetli goňşylyk syýasatynyň dawarlanýanlygynyň nyşany urlar.
Bu bolsa Aşgabatyň özüniň binagarlyk aýratynlygyna köpügüligi hemde daşky dünýä açyklygy bilen öz beýany tapar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Tanrılığım arqar geçirilýän iş maslahatyna soňra hormatly prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Uradyýew hemde ýurdumyzyň vilayetleriniň häkimlerini güni aragatnaşyga çagyrdy. Ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanow vilayetde alınıp balyan işler barada hatabat berip, owagjylyk işleriniň ýagdaýy, gowy kişiniň alınıp balyşy we güýlük burda edilýän ýygy, şeýlekem gurulşy alınıp balyan desgalardaky işleriň ýagdaýy barada aýtdy. Gowçanyň erkeklen ýerlerine onuň sadyşky ösüşine üpşin etmek boýunça derur agrotem çäreler guramaçykly alyp barlýar. Şonuň ýaly häkim ekrançyk meýdanlarynyň suw üpçünçiligi baradaky meseleleriň çözülüşi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzda bugdaýyň bol hatyryny ösürip ýetişdirmek we azyk üpçünçiligini pogtrandyrmak üçin vilayatyň bugdaý meýdanlaryna ösüş suwuny tutmak hemde mineral dökünlerden iýmitlendirmek işleriniň depkinlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny aýtdy. Şonuň ýaly gowy çekişiniň ýokary hili geçirilmegini we agroten kadra laýyklykda bellenlen möhletlerde tamamlanmagyny üpçün etmegi, bu ýurda alınıp balyan işleriň depkinlerini güýçlendirmegi taşyrdy. Vilayetde yer almanyň we göýük bagça ekinleriniň ýokary hatyryny ösürip ýetişdirmek üçin bu ekinlere agroten kadra laýyklykda iýde gedirmeliler. Bu ýurda alınıp balyan işler bir göýdükçilikde saklanmalylar. Döwlet başlygymyza ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyna hemde owa milli maksatnamasyna laýyklykda vilayetde şu ýyl meýleşdirilýän işleriň öz wagtyny we ýokary hili ýerine getirmegini üpçün etmegi taşyrdy. Şeýlekem milli liderimiz ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlarynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýleşdirilen medeni durmuş we öýrümçik desgalaryny gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gözükçükde saklamak babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Balkyn vilayatynyň häkimi Atakalliýew şu günler vilayetde alınıp balyan işleriň ýagdaýy barada hatabat berip, gowy çekişiniň we bugdaýy iýde gedilişiniň barşy hemde suw üpçünçilik meseleläriniň çözülüşi barada habar berdi. Şeýlekem şu ýyl bellenjek şanly senler münasibetli ulanmaga tapşyryljak dürli maksatly desgalaryň gurulşygy we olaryň depkinlerini ýoklandyrmak boýunça görülýän çäreler barada hatabat berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, bugdaýyň bol hatyryny ösürip ýetişdirmek, azyk üpçünçiligini pogtrandyrmak maksady bilen vilayatyň bugdaý meýdanlaryna ösüş suwuny tutmak hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirmek işleriniň depkinlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny aýtdy. Şonuň ýaly gowy çekişiniň ýokary hili geçirilmegini we agroten kadra laýyklykda bellenlen möhletlerde tamamlanmagyny üpçün etmegi, bu ýurda alınıp balyan işleriň depkinlerini güýçlendirmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli vilayetde yer almanyň we göýük bagça ekinleriniň ýokary hatyryny ösürip ýetişdirmek üçin bu ekinlere agroten kadra laýyklykda iýde etmek, bu ýurda alınıp balyan işleri bir gözükçükde saklamak möhüm wezipeler bolup durýar. Döwlet başlygymyz ýurdumyzda 2025 ýyla çenli durmuş ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyna hemde owa milli maksatnamasyna laýyklykda vilayetde şu ýyl meýleşdirilen işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine getirmegini üpçün etmek babatda anyk görkezmeler berdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň garaşdyrlarynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýleşdirilen medeni durmuş we öýrümçik desgalaryny gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gözükçükde taklamagy taşyrdy. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow vilayetde alınıp balyan işler barada aýdyp, häzirki döwürde vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna ýerine getirilýän işler, şol sanyna gowy çekişiniň guramaçykly alınıp baryşy hemde güýlük bugdaýa agroten kadra laýyk derejede ýerine getirilýän iýdegi işleri, şeýlekem vilayetde derur mukdarda suw üpçünçilik meselelerini çözmek ornuny ýerine getirilýän işler barada hatabat berdi. Şol bir wagtyň özünde gallar ogna taýýarlyk görmek, vilayetde şaly kişini bellenlen möhletde geçirmek ornuny alınıp balyan işler barada hatabat berildi. Bellenşýäli gurulşy alınıp balyan dürli maksatly desgalardaky işleriň depkinlerini ýoklandyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, bugdaýyň bol hatyryny ösürip ýetişdirmek we azyk üpçünçiligini pogtrandyrmak ornuny vilayatyň bugdaý meýdanlaryna ösüş suwuny tutmak hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirmek işleriniň depkinlerini güýçlendirmegiň möhümdigini beýledi. Vilayetde gowy çekişiniň ýokary hili geçirilmegini we agroten kadra laýyklykda bellenlen möhletlerde tamamlanmagyny üpçün etmegiň bu ýurda alınıp balyan işleriň depkinlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny çekip, döwlet başlygymyz häkimi bir näçe taşyklar berdi.
Hormatly prezidentime de vilayetde yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hatyryny ösürip ýetişdirmek üçin bir ekinlere agreten kadra laýyklykda ýydyk etmegi, bu gurda alınıp bolýan işleri bir gödükçülükde saklamak babatda görkezmeler berdi. Milli lidermede ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuşyk ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna hemde owa milli maksatnamasyna laýyklykda vilayetde şu ýyl meýilleşdirilen işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine getirmegini üpçün etmegiň möhüm wezipeleriň hataryna durýanyny aýtdy. Döwlet başlarymyz bu barada gurrunu dowam edip, ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayetde açylyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen dürli maksatly gurulşyk işleriniň alınıp barlyşyny bir gödükçülükde taklamagy taşyrdy. Soňra Lewap vilayetiniň häkimi Amangelliýew ýerine getirilýän işleriň ýagdaýy, şol sanyna vilayetiň ekrançyk meýdanlaryna gowy çekişiniň alınıp barlyşy we bugdoýly meýdanlara edilýän ýydyk işleri, şaly kişine taýýarlyk görmek boýunça ýaýwanlandyrylan çäreler, şonuň ýalyda suw üçinçiligi barada meseleleriň çözülüşi barada hatabat berdi. Şeýlekim vilayetiň ilatynyň durmuş düzümini hasy kämilleşdirmek, dürli maksatly disgalaryň gurulşynyň dipkinlerini ýokalandyrmak ornuny görülýän çäreler barada aýdyldy. Şonuň ýalyda häkim şu Lewap vilayetine geçirilmek meýilleşdirilen medeni tepdeligine taýýarlyk görülşi we şonuň bilen baglykda degişli maksatnamanyň taýýarlanşy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, bugdoýyň bol hatyryny ösürip ýetişdirmek we adyk üçinçiligini potulandyrmak üçin vilayetiň bugdoý meýdanlaryna ösüş suwuny tutmak hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirmek, vilayetde gowy çekişiniň ýokary hili geçirilmegini we agreten kadra laýyklykda bellenlen möhletlerde tamamlanmagyny üpçün etmek we bir urda alınıp bolýan işleriň depkinlerini güýçlendirmegi taşyrdy. Şonuň bilen birlikde milli liderimiz yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ösürip ýetişdirmek baradaky meseleleriň möhüm wezipeleriň hataryna durýanyny belläp, bu ekinlere agreten kadra laýyklykda ýydyk etmegiň, bu gurda alınıp bolýan işleri bir gödükçülükde saklamagyň zerurdygyny aýtdy. Ýurdumyzda 2025-nji ýyla çenli durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna hemde owa milli maksatnamasyna laýyklykda vilayetde şu ýyl meýilleşdirilen işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine getirilmegini üpçün etmek babatda görkezme berip, döwlet başlarymyz ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli açylyp ulanmaga berilmegi maksat edilýän medeni durmuş we öýrençlik disgalaryna gurulşyk işleriniň alınıp barlyşyny bir gödükçülükde saklamagy taşyrdy. Hormatly prezidentime de giňerimli çäre bolan medeni tepdeligi baradaky meselelerni çekip, onuň ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti ýetigini aýtdy. Şoňa görä-de bu çäreniň ýokary guramaçyk derejesine geçirilmegini üpçün etmegiň zerurdygyny belläp, hormatly prezidentimiz häkimi bir näçe degişli taşlyklar berdi. Soňra Mar vilayetining häkimi Anneberdiýew vilayetde alınıp bolýan işler barada aýdyp, şu günler gowy çekişiniň alınıp barlyşy, güýzlük bugdoýy edilýän ýydyk işleri, şeýlekim beýlik ekinleri ösürip ýetişdirmek ornuny meýdanlarda amala aşyrylýan degişli çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekim ekrançyk meýdanlarynyň suw bilen zerur bolan meçerde üpçün edilşi, bu ýurda ýerine getirilýän işler barada hatabat berildi. Hatabatyň çäklerine şonuň ýalyda ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi maksat edilýän möhüm gurulşyk disgalaryna işleriň baş barada aýdyldy. Döwlet başlarymyz hatabat dinläp, alınıp bolýan meýdan işleriniň aýratynda gowy çekişiniň we güýzlük bugdaý edilýän ýydygyň agrotehnikanyň kadrlaryna dolu alaýyk gelmeligine ünsçekdi. Ekin meýdanlaryna ulanýan owaglyk tehnikalary büýükdençsiz iş edilmeliler. Bellenşýäli bugdoý meýdanlaryna ösüş suwuny tutmak hemde mineral dökünler bilen iýmitlendirmek işleriniň depkinleri güýçlendirilmeliler. Gowy çekişiniň ýokary hili geçirilmegi we bellenlen möhletlerde tamamlanmagy üpçün edilmeliler. Milli liderimiz şu işler bilen bir hatarda vilayetde yer almanyň we göýük bakça ekinleriniň ýokary hasylyny ösürip ýetişdirmek üçin bu ekinlere agreten kadra laýyklykda ýydyk edip, bu gurda alınıp bolýan işleri bir gödükçülükde saklamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda 2019-njy 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyna hemde owa milli maksatnamasyna laýyklykda vilayetde şu ýyl meýilleşdirilýän işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine getirmegini üpçün etmek barada anyk görkezmeler berdi. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli vilayetde açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrençlik disgalaryna gurulşyk işleriniň alınıp barlyşynyň bir gödükçülükde saklanmagynyň möhümdigi bellenildi. Soňra hormatly prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Uradgelliýewe söz berdi.
Vice-premier yurdumyzda giňden ýaýdanlandyrylan mögsümlerin işleriň barşy Watan ýerlerde gowy çekişiniň depkinlerini güýçlendirmek, buğdaýy edilýän ýydyň agriten kadra laýyklykda alınıp barmagyny üçin etmek ornuny görülýän çäreler hemde ekrançyk meýdanlaryna ekinleri zerur meçerde suw bilen üçin etmek babatda ýerine ýetirilýän işler barada hasabat berdi. Döwlet başçylarymyza hatabat dinläp, oýsynagy toplumynyň milli ykdysadyetimiň mühim puwdaklarynyň berdigini bellemek bilen onuň işiniň netijelerini ýokalandyrmak, mögsümlerin işleri bellenlen möhletde we ýokary ýyly geçirmek bilen baglanyşykly meseleleriň hemişe üns merkezinde saklanmalygyny aýtdy we bu babatda vice-premier birnäçe anyk taşyklar berdi. Tanly Habarlaryga geçirilen iş maslahatyny jemläp, hormat prezidentimiz hemmelere bir can sağlyk, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmeginiň, ýurdumyzyň awadançylygynyň bähbedine alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. Indi bolsa Türkmenistan prezidentiniň gol çeken resmi nämerlerini tanşy edýäs. Muradov Türkmenistanyň türkmen edermen medali bilen seýlalamak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň permany. Garaşsyz hemişelik beýtar Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny, öz otaýarlygyny çäk bütünlüğini gormakda, gulluk borçlaryny gyşarnyksyz hemem bir kimsiz berjay etmekde. Şeýle-de türkmen alabaýlaryna ýygy etmekde bitiren uly hyzmatlar üçin Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň merkezi gulluk itlerini köpeldiş we kämilleşdiriş ýeriniň ýydarlaýjy itleriniň gödökdirişdi, bölekçe serkerdesi çağış boýunça harby gullukçy Serjant Recep Muradov Türkmenistanyň türkmen edermeni medal bilen seýlalamaly. Türkmenistan prezidenti Türkmenistanyň ýaraly uşarynyň berent serkerde başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Çağış boýunça harby gulluk geçýän harby gullukçary Türkmenistanyň ýaraly uşarynyň beýleki goşunlaryny we harby edaralaryny harby gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırış hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň 17-nji martyna çykaran 819-njy fermana laýykly Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraly uşarynyň berent serkerde başly Gurbanoğlu Berdimuhammedow buyrag gol çekdi. Resmi näme laýykda Türkmenistanyň döwlet serket gullugyny harby borçluk we harby gulluk hakyndaky Türkmenistanyň kanunyny belenen möhretler gullugydy. Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň merkezi gulluk itlerini köpeldiş we kämilleşdiriş ýeriniň ýydarlaýjy itleriniň gödökdirişdi, bölekçe serkerdesi çağış boýunça harby gullukçy Serjant Recep Muradov gulluk borçlaryny gyşarnyksyz we bir kimsiz berjay edenini hemem türkmen alabaýlaryna ýygy etmekde bitiren uly hyzmatlaryny gözüň tutup, ony ilkinji nowatda dawraly ýagdaýda harby gullukdan boşatmak tapşyryldy. Şöyle ilkinji gedek türkmen bedewiniň milli bayramynyň türkmen alabaýynyň bayram bilen birlikde geçirilen dawralaryň şäherlerini türkmen alabaýlarynyň arasynda ýylyň türkmen edermen alabaýy ady bilen gurulan halkara bäsişini Türkmenistanyň döwlet serket gullugyna degişli bolan Akhan atly gaýdusyz Göpadar alabaý baş bayramy munasip boldy. Bu munasabetle ýurdumyzyň serket institutunda uly dawra geçirildi. Ma'lum bolşaly 2019-njy ýylyň 16-njy maýyna hormatly bilen serkerde başlaýmaz. Serketçi eskerlerimizi mukaddes şäherlerimizi goramakda ýakyn sırdaşa öwürlen türkmen alabaýlarynyň 7-sini sowgat etdi. Hemde türkmen iline 7-lik belgini mukaddes saýlýanyny, oň bar ýerine rowaşlygyň artýanyny aýdyp, şol alabaýlaryň halkymynyň ýaxşy desturlaryny munasip dowam etjekdigini anamillerdi. Döwlet başlama serketçi eskerleri bilen bolan gurrundaşlygyň dowamyna, türkmen halkynyň taryhynyň dowamyna, dünýä iqrarnamasyna eýe bolan we umumy adamat gymmatlyklarynyň möhüm bölegine öwürlen türkmen halysy, ahalteka atlary, türkmen alabaýy ýaly milli gymmatlyklary döredönligini gurrun berdi. Milli liderimiz serketçi eskerlere türkmen alabaýlarynyň görkeden gaýdusyzlygy we parlygy baradaky rowayatlary gurrun bermek bilen halkymynyň döredön it gelli gut gelli diýen paýhasly jümlesini çuňur manynyň bardygyny, bu jümleniň alabaýlaryň türkmen halkynyň durmuşynda möhüm orny eýilýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiziň serketçiler bilen bolan şol duşugyny eskerler watany wepaly bolup gulluk etmek bilen birlikde sowgat berilen alabaýlary terbiýelemekde ihhlaslaryny gaýgyrman munasip ýetişdirjekdiklerini ananyrdylar. Serket gullugynyň harby gullukçysynyň ýylyň türkmen edermen alabaýy bäsişigine gadanan ýeňşem şol anama munasip hötde gelinenligine aýdyn şaýatlygy diýär.
Munun özi harby gulukçylaryň watanyňyňky mukaddes borjyny ýerine ýetirýän döwürlerini, olaryň zähmet terbiyesini hem alyp taplanýanyna şaýatlyk edýär. Bu bolsa milli liderimiziň bu barada hemişe ünleýän nasihatlaryny harby gulukçylaryň ýörelgedinýänlikleriniň suwtnamasydyr. Şeýle ýörelge ýermeň aýdyň netijesi döwlet serhet gullugynyň harby gullukçysynyň gadanan ul ýeňişine has aýdyň ýüze çykdy. Hormatly bilen serkerde başymyzyň hint nasihatlarynyň tawşyryklaryndan ugranyp türkmen alawaýlaryny köpeltmek, olaryň tohumçylyk hemde seçkiçilik işini kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň binýadyna türkmen alawaý tohum itleri köpeltiş we kämilleşdiriş merkezi döredildi. Şu merkezde ösürlüp yetiştirilen akanyň türkmen alawaýynyň bayramynyň ýurdumyzda ilkinji ýerdek beýlenilýän pursatlaryny gahrman akadamynyň baş bayragyna münasip bolmagy hormatly bilen serkerde başymyzyň tawşyryklarynyň öňünde goýan wezipeleriniň durmuşa geçirilmek ugruna döwlet serhet gullugyna da münasip işleriň geçirilýänine aýdyň şaýatlygy diýär. Döwlet serhet gullugyna akan ýan alawaýyň hormatly prezidentimiň baş bayragyna eýe bolmagynyň şanyna goralan dawara döwlet senamynyň ýerine ýetirilmegi bilen başlandy. Dawarada akan ýan alawaýy terbiýelep ýetişdiren serhetçi Esker Muradow Mehriman akadamynyň permanent laýyklykda Türkmenistanyň türkmen edenmen medali bilen dawara ýagdaýda syýlaglandy. Hemde gulluk borçlaryny gyşanyksyz we bir kimsiz berja etmegini we türkmen alawaýlaryna ýygyk etmekde bitiren uly hyzmatlaryny gözüne tutup, hormatly bilen serkerde başymyzyň buýrugyna laýyklykda ilkinji nowatda dawaral ýagdaýda harby gullukdan boşadylyp, ilkinjileriň hataryna çağırş boýunça harby gullugyň ätiýaşlygyna uğradyldy. Munyň özi eski ýigidin durmuşyna iň şahatlykly buýsançly waka boldy. Şeýle-de dawarada çykyş edenler milli buýsanjymyz bolan türkmen alawaýlarynyň şan şöhratyny dünýä derejesinde belinde galdyrmakda Mehriman akadamydan bitirýän beýik işleri barada aýratyn durup geçdiler. Hususan alawaýlara diňe bir öý goşlaryň mal mülkün goragyny däli, eýsemde ata watanymyzyň döwlet serhetiniň goragyny netijeli ulanmak baradaky başlangyjyň hem hormatly bilen serkerde başymyzda degişligi çykyşlarda buýsançlan belenildi. Mehriban watanymyzyň mukaddes şäherleriniň goragyny eskerler bilen den hatarda sak durup, gulluk edýän akan bugun ýylyň türkmen edenmen alawaý diýen medala münasip bolup, aýratyn başarjaglygyny, gaýdusuzlygyny suwd eden alawaý we taryha ýerdi. Onu şeýle derejede terbiýelep ýetişdirip, zähmet endigini el alan serhetçi Esker Muradow bolsa, hormatly prezidentimiň baş bayragi bolan Toyota Camry kysymly ýeňil awtouloga hemde göçme kuboga eýe boldy. Ýere gelen aýsak täze döredilen türkmen edenmen medalyna ilkinji bolup, serhetçi Esker Muradowyň münasip bolýan aýratyn buýsançly wakadyr. Munyň özi watanyň gulluk borçlaryny münasip alyp barýan harby gullukçylar, şol sany serhetçi Eskerler üçin ajaýyp nusgaý urulýan misallar. Şeýle-de munyň özi döwlet başdanmyzyň watany tüý sürekden söýüp, ona wepaly gulluk etmek ýörelgeleriniň uly mektebe urulan ýoluň diňe rowaşlyklary wetlenýänini aýdyň suwd edýän hakykatdyr. Bugünkü şanly waka münasibetli geçirilen dawaranyň ahyryna ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň şahsy düzüminiň adyndan hormatly bilen serkerde başymyzyň adyna bir agazdan ýüzlenme kabul edildi. Soňra şanly waka münasibetli goralan dawara gatnaşan ýurdumyzyň harby hemde hukuk goraýjy idaralarynyň harby gullukçylary dawaral ýürüş geçdiler. Bu ýerde goralan sergi dawaranyň öz boşly uwuşyny artdyrdy. Onna ahalteke bedewleriniň hemde türkmen alawaýlarynyň wasbyny ýetirýän sungat eserler görkezildi. Şeýle-de sergide ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň düzümlerine ösürilip ýetişdirilýän alawaý gulluk itlerini synamak boldy. Goralan sergi bugünkü waka öz boşly bedeg berdi. Men Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň çağırşy boýunça harby gullukçysy, türkmen edermen medalynyň eýesi serjant Muradow. Ýurdumyzda ilkinji gelek bellenilýän türkmen bedewiniň milli bayramy hemde türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli. Ýylyň türkmen edermen alawaý ady bilen geçirilen bäsleşikde meniň akan lakymly alawaý tim bilen gatnaşyp baş bayramyna münasip bolmam. Şeýle hem gahrman arkadaşym degişli permanently laýykda türkmen edermen medali bilen syýraglanmam meniň belent başymy göwe getirdi. Meniň muňa buýsanjymyň çägi ýok. Gahrman arkadaşymyza şah serpaý üçin tüýsüregimden alkyşlarmy aýdýar. Milli gymmatlygymyz bolan türkmen alawaýynyň şan şöhratyny belinde galmagy, hormatly bilen serkerde başyny taýýallarynyň netijesi bolup durýar. Harby gulluk döwründe türkmen alawaý itlerini döwlet serhetiniň goragyna taýýarlap, ýygydyry türbelleşdirip, mukaddes watanyň dost sawlyk serhetini goramakda münasip goşanlygymy çäksiz begenýär. Men geljekde hem harby gullugymy tamamlap Türkmenistanyň serhet institutyna okuw berip, serkerde bolup
Türkmen alawaymyzy mukaddes serhetlerimizi goramak üçin münasip goşandymy goşmagy maksat edilýär. Halkymyza itgelli, it bagyt diýilýär. Ine şunu alaway maňa bagyt getirdi. Muňa men begenjimin çägi ýok. Men mundan meýläkem arasagan tohumytlaryny olar idetmekde, ösdürip yetişdirmekde münasip goşandymy goşjakdy munyň ýarym. Hormat bilen serkada başymyň jany sag, ömrü uzak, bilen baş aman bolsun. Alyp baran işleri hemişe rowaşlyklara beslensin. Garaşdyr, baky tarap atanmyza, mähruwan halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýarar bu işlerini bilen serkada başyna gulodýar. Şugun paýtagtymyzda Aşgabatda hemem ýurdumyň ulaýatlaryna maslahatlar geçirildi. Olar Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmaň watan ýylynyň taryhy wakalarynyň birini urulan Türkmen bedewiniň milli bayramy hemem Türkmen alawaýynyň bayramy münasibetli geçirilen uly terbiýeçilik hemem watan söýjülük ähmiýeti bilen tapawtunan dawarlary halk hoşallygynyň ýüze çykmasyna öwrüli. Maslahatlarda bu ýa-da çykyşlar dinlendi. Berqar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne arkada prezidentimizden tawallary netijesinde güneşli diýarymyzyň her bir güni halk hakydatyny hemişelik galjak taryhy wakalary beslenýär. Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy natibetli. Ýurt möçerine hemde güneşli diýarymyzyň ähli sebitlerine geçirilen ruh bilen çäreler munyň aýdyň misalları. Maslahatlarda çykyp geplen adamlar Türkmen bedewiniň milli bayramy we Türkmen alawaýynyň bayramy natibetli geçirilen dawarlar barada hemde olaň aýratyn ähmiýeti hakyna giňişleýän gurrun etdiler. Şol günkü wakalar garaşsyz hemişelik bitirip döwletimiziň taryhyna hemişelik galjak aýratyn sahypa bolup ýazyldy. Vilayetleriň ýaklysyna halkara Türkmen alawaýytlary assosiasiýasynyň vilayet merkezleriniň binalarynyň ulanylmagy berilmegi adamlaryň göwnlerini galkynyrdy. Maslahatlarda çykyş edenler Berqar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda etçinatlygyň ösdürilmegi, Türkmen alawaýytlarynyň mirasynyň giňden öwrenilmegi, dünýä wagt edilmegi üçin ähli zerur şertleň döredilýäni aýtdylar. Şeýle maslahatlara gatnaşanlar gahrman arkadagymyzyň Türkmen alawaýytly kitabyny alawaý biziň watanymyzyň baýlygy, ol biziň ata-babalarymyzyň döreden milli gymmatlygy, onu gorap saklamak, ähli ajaýyplygy bilen geljek nesillerimize ýetirmek biziň borjumyz diýen ajaýyp setirlerde Türkmen tebigatynyň gaýtalanmazlygy we merdany etçinatlyň baý tejribeleri esasyna kemale getirilen Türkmen alawaýynyň agry mertebesine münasip baha berilýänligi bu ýson çylen aýratyn bellenilip geçirildi. Hoşalyk maslahatlarda edilen çykyşlarda arkada prezidentimizin Türkmen etçinatlaryny milli gymmatlyklary bolan Türkmen alawaýyny sarpalamagy, öwrenmäge, aýap saklamagy, geljekde nesillere getirmäge döreden mümkinçilikleri barada çykyşlaň ençemesi dinlendi. Bayramçylyk gününe geçirilen ýurt ähmiýetli dawarlar, olary Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary, Halkara Ahaltikaçylyk Assosiasiýasynyň hemde Halkara Türkmen alawaýytlary Assosiasiýasynyň ýolbaşçysy Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagy, Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýylynyň taryhy wakalarynyň ähmiýetini hasam artdyrdy diýip maslahatlarda bellenildi. Şeýle maslahatlarda etçinatlygy ösdürmegiň wezipeleri barada derwäz gurrunlar edildi. Wezipeler kesgitlenildi. Maslahatlara gatnaşyjylar Berqar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir gününi ýatda galja ajaýyp wakalary hemde täze ösüşleri beslegen, güneşli diýarymyzda bagtyar geljege tarap ynamly alyp barýan gahrman arkadagymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şeýle hoşallyk maslahaty Içeri işler ministrliginiň institutuna da geçirildi. Onda çykyş edenler ýokary derejede geçirilen bayramçylyk dawarlarynyň watan söýjülük ähmiýeti barada giňişleýini gurrun etdiler. Aprel ayının 20-26 aralygyny Russiýa Federasiýasynyň Moskwa Döwlet Uniwersitetiniň guramagyny 55-nji Halkara Mendeleýew Himiýa Olimpiadasy Türkmenistanyň bilim ministrliginiň ýardam bermegine Halkara Insan Perwer Alamlary we Ösüş Uniwersitetiniň onlaýn görnüşine geçirildi. Video aratnaş gulgam arkaly geçirilen 55-nji Halkara Mendeleýew Himiýa Olimpiadasyna jemi 28 döwletden 145 tane zekinli okuwçy gatnaşdy. Halkara Mendeleýew Himiýa Olimpiadasy diňe nazara bilimleri boýunça 2 tapyrda geçirildi. Bu awrayly halkara bäýatçyny ýurdumyň zekinli mektep okuwçylaryny saýlanan topar gatnaşdy. Halkara Mendeleýew Himiýa bäýatçyny 2 tapyryň netijesi boýunça Aşgabat şäheriniň himiýa, biologiýa we ingliz dili derslerini çuňlaşdyryp öwrüdýän 86-njy ýürütülüşleriň orta mektebiniň 10-njy sınıf okuwçysy Dawud Muhammed Guliýew jemi 125,10 bal gazanyp altyn medaly,
Hememe Aşgabat şäherindäki Saparmurat Türkmen maşadynaky ýürütülüşlerini umum bilim berýän mektep internadynyň 10-njy sınıf okuwçysy Gödel Döwranowa jemi 117,145 ýaş bal. Şol mektebiň 11-nji sınıf okuwçysy Berdigylyç Recepbaýew jemi 116,12 bal. Şol mektebiň 11-nji sınıf okuwçysy Ýusuf Döwletmuradow jemi 102,17 bal gazanyp kümüş medallary gazanmak başardylar. Şeýlelikde milli toparmada 1 altyny 3 kümüş medally almagyň kötüsinden geldi. Milli ýygynaýmada 4 okuwçydan ibaret bolan topar bilen gatnaşyp, olaň ählisynyň altyn hemme kümüş medallary munasip bolmak üçin ýurdumyzda alim bilim gurumynyň kämilleşýäniňiň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly alymlar, ine bolsa ýurdumyň raýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 26 aprel saat 20-den 27 aprel saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanyşaryň. Balkan ulaýatyna ütkap ýamur tugaryp Demirgazy kulmatran teleskonto 94 metr kärlerini 17 metresen ýetýän şemal utar. Howa gijetini 16-21 gradus mail, günnüzini 33-38 gradus ysy, kenariýa etraplaryny 18-23 gradus mail bolar. Ahal ulaýatyna ütkap ýamur tugaryp Watan Habarlary teleskonto 94 metr kärlerini 17 metresen ýetýän şemal utar. Howa gijetini 16-21 gradus mail, günnüzini 33-38 gradus ysy bolar. Mary ulaýatyna ütkap ýamur tugaryp Demirgazy Habarlary teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 12-17 gradus mail, günnüzini 32-37 gradus ysy bolar. Lewak ulaýatyna ütkap ýamur tugaryp Demirgazy Habarlary teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 12-17 gradus mail, günnüzini 32-37 gradus ysy bolar. Daşoğlu ulaýatyna ütkap ýamur tugaryp Habarlary teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 12-17 gradus mail, günnüzini 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkap ýamur tugaryp Watan Habarlary teleskonto 8-10 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetini 18-20 gradus mail, günnüzini 35-37 gradus ysy bolar. Ýurdum boýunça aprel aýynyň 27-sini magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany aşylýar. Ede watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüşikleriniň möçberiniň gadydan 10 götürüm artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňalmak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýlekeme ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazarlap, pasada uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň Watan Habarlary peşemizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, ezilişler.